Gepleyer Azatlyk Radioty. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 5-nji ýuly hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündəligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şeýdärim. Birleşen Ştatlar Demirgazyk Koreýanyň kontinentary ballistik raketasyny tinanlygyny 4-nji ýylda tasdiklady we Birleşen Ştatlar hem onuň ýaranlaryny howpyň täzeden güýçlenmegi barada duýduruş etdi. Pentagon we Döwlet sekretary Rex Tillerson Pxenyanyň uly we agyr ýadro ýaragyny şolsanda we darod bombasyny götermäge ukyplydygyny aýdan bu raketasynyň tehnologiýa taýdan ötünligini tasdikladylar. Olaryň bu beýanaty Birleşen Ştatlaryň we Günorta Koreýanyň Koreýa ýarymadasyynda deňizde raket atmak çäresini geçirýän wagtyna gabat geldi. Birleşen Ştatlaryň goşuny regiondaky nişanlara ýetmek üçin äkli mümkinçilikleri ulanmagy düýpli hüjüme ukyplydygyny ma'lum etdi. Tillerson halkara hereketlerine çağırdı we Pxenyanyň 3-nji ýylda geçiren tynanyň äkli ýurtlara höküm salýanlygyny belledi. Äkli ýurtlar köplük bolup Demirgazyk Koreýanyň ýadro ýaragyny bil baglamagynyň netijesiniň boljakdygyny görkezmeli diýip Tillerson belledi. Türkmenistanyň döwlet aviakompaniyasy ýylyň aýagyna çenli Aşgabat Daşkent Aşgabat reisini ýoly goýmagy planlaşdyrýar. Merkezi Aziýanyň bu iki ýurdunyň paýtahtlarynyň arasyndaky howa gatnawyna başlamak bilen bagly meseleler Özbekistan Howa ýollary milli kompaniýasynyň we Türkmenistanyň döwlet aviakompaniyasynyň arasynda 28-nji we 30-njy iýun aralygynda Daşkentde geçirilen gepleşiklerde aralanyp maslahat edildi diýilip Özbekistan Milli Howa ýollary kompaniýasyna salgylanyp gazeta Uz neşri habar berýär. Şeýle-de maglumata görä taraplar Türkmenistanyň döwlet kompaniýasynyň uçurlaryny Daşkentiň halkara aeroportunda ady önümleri bilen öpçün etmek barada şertnama baglaşypdyrlar. Şol Türkmenistan Täjikistanyny hem göni aviareysleri ýoly goýmak planyny ma'lum etdi. 10-njy ýylda Aşgabatdan Duşenbe Sina reisi amala aşyryldy. 2015-nji ýylda Islam döwleti ekstremist toparyna goşulan Täjikistanyň öňkü polisiýa ýolbaşçysynyň 4 ýakyn garyndaşy Täjikistanyň howpsuzlyk güýçleri bilen çaknaşykda öldürildi. Täjikistanyň polisiýasynyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä çaknaşyk 4-nji ýylda akşam ýurdun Vos etrawynda Awganistan bilen serhadinden 25 kilometr uzaklykda bolupdyr. Bu etrawyň polisiýasynyň işgäri 5-nji ýylda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren maglumatynda Täjikistanyň öňkü polisiýa ýolbaşçysy Gulmurod Halimowyň 2 doganynyň hem 2 ýegeniniň öldürilenligini aýtdy. Onuň söýlerine görä Halimowyň 52 ýaşly agasy Sultan Murad Halimow öldürilipdir. Halimowyň beýleki garyndaşlarynyň atlary görkezilmedi. Resmiler Halimowyň garyndaşlaryna garşy geçirilen çäreleriň jekmejeklerini bermediler. Olar Islam döwleti toparynyň söwüşçilerine goşulmak bilen bagly aýyplamalar bilen hem yüzüwet bolmandy. Täjikistanyň Içeri işler ministrliginiň ýöriti üçleriniň öňkü ýolbaşçysy Gulmurod Halimow 2015-nji ýylyň aprel aýynda ýitirim bolupdy. May aýynda eli ýaragly Halimowyň Ortaýa hem Birleşen Ştatlara garşy jihad eglan edýänligini görkezýän videosy internetde peýda bolupdy. Gollandiýanyň Daşary işler ministrligi gündögür Ukrainada Malaziýanyň MH17 uçaryny partlatmakda guman edilýänleriň Gollandiýanyň sudunda jazalandyryljakdygyny aýtdy. Ministrligiň 5-nji ýylda çap edilen beýannamysynda 2014-nji ýylyň 17-nji iýulynda bolan betbahtçylygyň günäkärleriniň atlary görkezilmedi. Dünýäniň 17 ýurdunda bolan 298 adam alyp baran uçaryň ykbalyny anyklamak boýunça derňewleriň netijesinde ýolagçy uçaryň Ukrainanyň gündögürinde separatistleriň gözegçiligindäki giňişlikden uçarlara garşy bu raketa sistemasynyň atylyp partladylandygy anyklandy. Halkara derňewlerini geçirýän umumy topar bu raketa sistemasynyň Ukraina ortaýetden eltilenligini we soň ýygyna gaýtarylandygyny anyklady. Ortaýet bu netijeleri ret etdi. Gollandiýanyň Daşary işler ministri Bert Koendersiň 5-nji ýylda aýtmagyna görä, Golland sudunyň çykaran kararyna uçaryň ykbalyny anyklamak boýunça bilelikde derňew geçirýän ýurtlar Awstraliýa, Belgiýa, Malaziýa, Ukraina we Gollandiýa tarapyndan gelinipdir. Birleşen Ştatlaryň senatorlarynyň resmi topary 4-nji ýylda Awganistana tapar edip Trumpyň administrasiýasyny Talibanyň barha güýçlenýän basyşlaryna garşy göreşmek we Birleşen Ştatlaryň iň uzagy çeken uruşyny soňlamak boýunça täze strategiýa çağırdylar. Senatyň ýaragly güýçler boýunça komitetining başlygy John McCain'in ýolbaşçylygynda kabula baran resmi topar regiony edýän saparynyň çäginde Pakistana hem barar. Dünýädäki iň güýçli ýurt bu konfliktde ýeňmäge ukyply bolmaly diýip McCain kabulda geçiren metbuat konferensiýasynda aýtdy. Pentagon Awganistan boýunça häzirki strategiýa gaýtadan seretmäge çağırýar. Birleşen Ştatlaryň harbiýleri Awganistanda 16 ýyl bäri Talibana garşy göreşi goldap gelýärler. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Öýüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anna Urban. Türkmenistan Birleşen Milletler Romasynyň Adam hukuklary Geňeşiniň Jenewadaky 35-nji sessiýasynda kabul eden kararlarynyň bir näçesiniň eginleş awtory boldy. Hukuk goraýjylar Türkmenistanyň aýallaryň hukuklarynyň goragyny üpçün etmek meselesini gozgamagyna şart bolanlyklaryny sebäbi bu meseleniň ýurt üçin ören wazypdygyny belleýärler. Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň web saýtynda aýdylmagyna görä 6-23 ýuny aralygynda geçirilen sessiýa netijesinde gatnaşçy döwletler tarapyndan bir näçe dokument şol sanyny ady we ýuwaş okyan sebäpiniň ýurtlarynyň toparynyň adyndan aýallary we gyýylara garşy edilen dogrulyklaryň bahasy atly bilelikdäki beýannama. Baş Assambleýanyň her bir gyýydyň bilim almak hukugynyň deňligi atly karar kabul edildi. Türkmenistan Daşary işler ministrligi bu habary hökümetiň adam hukuklarynyň goragyny üpçün etmek, şol sanyny gender deňligi babatda alyp barýan işleriniň dowam hökmüne düşündirýär. Emma hukuk goraýjy aktivitler şol sanyny adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygy Farid Tuhbatulyn Türkmenistanyň dille kağıt ýüzünde bir zat, iş ýüzünde başga zat edýändigini aýdýarlar. Mysal üçin halkara hukuk toparlary raýat jurnalisti Oğul Sapar Muradowanyň ölüminiň sebäpleriniň dolu we bitarap derňelmegine jogapkar adamlardan hasap sorulmagyna çagyrdylar. Garnaşlar onun jaýlamak üçin berilen jesedinde zorluk ýyllarynyň bolanlygyny aýdypdylar. Adamsy bazar geldi berdi filan konfiskasiýa edilen emlägini ýygyny almak üçin 2008-nji ýylda Azatlyk radiosyna interwýu beren Aýjamal Berdiýewa Türkmenistany repressiýasiýada bar boldy. Aýjamal şol interwýularynyň birini özüniň gynalanlygyny hem gürrüň berdi we şondan kän wagt geçmän ol adamsy bilen bilelikde türkmen türmelerini ýitirim boldy. Hukuk goraýjy Farid Tuhbatulyn Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň aýal gyýylaryň hukuklary meselesini gozgamagyna prinsipde hoşal bolanlygyny sebäbi aýallara garşy zorlugyň umumyň aýal gyýylaryň hukuklarynyň bozulmagynyň ýurt meçlerini ören aktual bolup durýanlygyny aýtdy. Biz bu arada öňden hem aýdyp gelýäris we belki şu ýerde Umyda Jumabaýewany ýatlatmalylar. Onun ýüzüne kislata sepdiler. Emma ne derňe war, ne beýleki. Ýagny günäkarlar şinnem cezalandyrylanyok diýip Tuhbatulyn aýtdy. Которого облили лицо кислотой, и уже до сих пор нет никакого следствия, нет никаких результатов, то есть виновные не наказаны. Şeýlede Tuhbatulyn Aşgabatda geçiriljek aýada bilen baglanyşykly çağa çugaly aýallaryň jaýlarynyň ýykylmagyny, olaryň hakykatda jaýsyz diýen ýal galdyrylmagyny hem aýallaryň garşysynda zorluk hökmüne häsiýetlendirýär. Bundan başga Türkmenistanyň aýallaryň ýurtdan çykmagyna dürli bahanalar esaslanýan çäklendirmeler girdilýär. Aýal gyýylar sürjülük şahadatnamalaryny alyp bilenok. Egerde Türkmen hökümeti bu urda işleşmek islese, biz adam atlaryny getirip häkimetleriň özüniň sebäp bolýan hukuk gozmalar babatyny gatken mysal getirip biljek diýip Tuhbatulyn Azatlyk radiosyna aýtdy. Действительно, есть очень много примеров, когда смешанные браки, когда женщины гражданки Türkmenistana, mужья зарубежные. Şeýlede hukuk goraýjy Türkmen häkimetleriniň etnigara nikahlary esasynda maşgala uran aýallar kyn ýagdaýa salýanlygyny, aýdal Türkmenistanla durmuşa çykan gelinleriň özüne çağasyna dokument alyp bilmän ýurtdan çykarylan halatlarynyň hem bolanlygyny, Türkiýeli, Russiýaly we Iran raýatlary durmuşa çykan gyýylaryň hem ýa Türkmen raýatlygynyň el çekmeli ýa maşgalasyny bozmaly bolýanlygyny, bu ýagdaýyň häkimetler tarapyndan döredilen emel kynçylykdygyny belledi. Yerli synçylar Türkmenistanyň aýal gyýylaryň agyr howa şertlerini meýdan işlerinde şeýlede köçe süpürmek ýaly az gazançly zähmetkän işlerde köp ulanylýanlygyny, bu işlerde işleýän adamlaryň saglykly iýne ganyna harlanyp wagtyny diýince alyp saglyklaryny hem seretdirip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Mundan başga yerli synçylar aýal gyýylaryň häkimetler tarapyndan gurulýan köpçülik çärelerini, ýogorlara hem köp gatnaşdyrylýanlygyny, munyň köplenç olaryň istlegi meýletinlik esasynda däli mezur zähmet bolup çykýanlygyny belleýärler. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com
Siz suratlarınızı we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, aýal gyýdylar we hukuk baradaky temany Türkmenistanda habarçymyz Sultan Açylygy bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Sultan Türkmenistan resmi habarlara göre aýallara we gyýylara garşy edilen zorluklaryň bahasatly bilelikdäki beýannama. Şoň bilen birlikde de Baş Assambleýanyň her bir gyýdyň bilim almak hukugynyň deňligi atly karar kabul edilenini Birleşen Milletler Romasynyň adam hukuklary boýunça sessiýasyny şol kararlara eginleş awtar bolupdyr. Sultan size arada öz jurnalistik işine bilen bağlılıkta nebelli adamlar tarapından hücum edildi. Şondan soň häkimetler siziň hukuklaryňyz bilen bağlılıkta haýsy bir çäre gördülermi? Ýok, maňa edilen hüjumlar barada men bir resmi arda şikayet etmedim doğrusyny aýtsam. Sebäbi şonu edenler öwüşi hökümetiň adamlary organ işgärlerden men alyp gözetdirmek üçin şol hüjumlar barada resmi arda etmedim. Ýöne şemen radioň üstünden çykyş edip şuna hüjum edilen şu her gerek hüjumda şonuň özünden ilat köpçüligine ýetirdim şu radioň Azatlyk Radiosynyň üstünden. Şu arda şikayetim diýip men hasap etdim şonu. Men şolaryň eden tütemlerinin eden işlerinin maňa edilen hüjumlaryň üstüne men efir üstünden ýetirdim. Şonu resmilerin özlerim diňleýär. Ýöne şonuň netijesi kelek bolmady. Sultan, şu siziň efirdäki beýanatlaryňyzdan soň Türkmenistanyň häkimetleri ýa-da adam hukuklaryny goramak bilen meşgullanýan adamlar haýsy bir detallar soramadylarmy? Ýok, şemenin efir üstünden eden çykysyndan soň şunun ile kıvıklanır adam bolmadı. Şuna dımmak bilen cevap berýärler. Hiç ele şuna reaksiýa bolmady. Ondan soň bizim hotelik astologmy diýenki maýyt oglumyň bilen astologynyň aýnalaryny döwdiler gapyda. Şuna etraf polisiýa bölümine resmi arda ýazdym. Haýyndy şu 3 aýyň dowamında ýanky astology döwün jenaýatçylaram görlenen ogul tutuklanogam. Men şeýle bilen etraf polisiýa bölümine bir näçe beklardım. Ýoklandım şol işlähilek barýar. Şu taýda hiç edilen iş ýok. Şu jenaýatçylar video kamera düşüpdir. Meniň goňşularymda video kamera bar. Şolaryň nähilek maşyny, aýnasyny döwüşleri, nähilek iş edenleri görnýär. Şu taýda jenaýatçylaryň ýüden görnýär. Maşyn hukuk goraýjy organlar şu näçeli şonu üstüne açyplan oklar, şonu açmak isleyen oklar diýip men düşünýän. Şuna edilen hüjumlar bilen bagly şolaryň ýagdaýlar dowam etdi. Indi siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň her bir gyýdyň bilim almak hukugyny ähli oba ýerlerine näqýylar, mysal üçin şäher ýerlerine näqýylar bilen deň derejede ýokary bilim alyp bilýärlermi? Ýok, bilim almak derejesinde ýokary ýa-da orta ýöre okuw mekdeplerine girmek derejesinde onun oba ýa şäher tapagy ýok. Ine şol pully adamlaryň we ýeteli adamlaryň çağalary şo sanda gyýylaram şeýle. Şol pulun bolsa şol ýokary haýsy institutda haýsy üniversitede girmek isleýän okuwjaýyna berilmeli paranyň meçerini öňünden berip özüňe ýam orun alyp bilseň seniň bilimine teredilmeýär. Ýa-da çağalar bir bilmeýär. Şäherden hem obadan hem ýa-da oba ýerler elbetde. Oba ýeriň çağalary, gyýlary men şolaryň näçe dehilli gyýlaryň okuw ýeri bilmän. Yıllar boyu şeýramyna gatnaşyp, bir şeýramyna gatnaşyp, şol geri özleriniň gerek bahasyny alyp bilmän, şeýdip kösenip bir bilmän ýören gyýlaryň hillerçesini bilýän diýsem bolýar. Bu taýda şol hiçlik hukugyň, hiçlik bilimge de heredilen diňe şol garanyň meçer bilen kim ýokary berse, şolum ýokary okuwjaýyna giri bilýär. Hormatly dinleyijiler, jurnalist Sultan Açylygy bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin.
Aşgabatda jemgyýetçilik transport gatnawlarynyň hususan da awtobus gatnawlarynyň ýygylygynyň adalandygy aýdylýar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň sözüne görä, bu ýagdaý Saparmurat Türkmenbaşy, Nurmuhammed Andalip köçelerinde we Köne aeroport, Hitrovka, Çogonly, Şor diýilip atlandyrılan raýonlardaky awtobus gatnawlarynda has köp gözeýilýär. Aşgabatly Sinçi we ýadyjy Amanmurat Bugaýew agdalyan köçelerdäki we raýonlardaky durulgalarda inni ýolagçylaryň öňküsünden 3 hesse köp wagt garaşmaly bolýandygyny we şu sebäpli bu ýerde jemgyýetçilik transportyna garaşyp duran adamlaryň sanynyň kä halatda 30-40-a ýetýändigini aýdýar. Mesela bir avtobus yerine ikinci avtobus ediydi. Aydalar bir avtobus uzunluktan aydalar 16. marşrut boyunca hareket ediyen avtobus üzerinden sonra ikinci 16 numaralı avtobus 20 duatı ara salıp salmazdan geliyordu. Şu aralığını 45-50 mindeselli uzadı. Bir açısan duyulayanlardı. Dip Bugaýew gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň käbirleri paýtagtda mundan 15-20 ýyl öňki ýagdaý bilen deňeşdirilende jemgyýetçilik transport gatnawlarynyň belli bir derejede gowlaşandygyny, soňky ýyllarda şäherdäki awtobuslaryň sanynyň 150 golaýlandygyny aýdýarlar. Emma şol bir wagtda ýaşaýjylar ýol awatlaýyş işleri ýa-da köpçülikliň çärelere jemgyýetçilik transportlarynyň çekilmegi sebäpli awtobuslaryň gatnaw uğurlarynyň ýygy-ýygydan üýtgedilmeginden we olaryň gatnaw sanynyň azaldylmagyndan näýile bolýarlar. Özüni gella diýip tanıştyran Aşgabatyň ýaşaýjysy bu ýagdaýlar sebäpli ilatyň gyşyň sowugunda we tomsyň jokrama ıssysynda dürli kynçylyklara sebäp bolýandygyny aýdýar. Häzir şäherde howanyň gyzgynlygy 40 graduslyny aşýar. Günün ýetişiklisiniň aşagyny awtobusy tas 1 sagatlap garaşmaly bolýar. Bir awtobus gelse, innik awtobusa garaşmak köp wagt alar diýip hemmeler tizden tiz oňa gylgap minjek bolýarlar. Wok galmagalym bolýar. Ýol uğruna düzedilämeli kemçilikler de düzedilmeýär. Garamaýa halkyň aradasyny edýän ýok. Dip 64 ýaşyndaky Gelli aga aýdýar. Ol paýtagtda hereket edýän sary reňktäki döwlet taksileriniň tölegleriniň ýönüke ilatyň güýç ýeterinden ören uludygyny aýdyp, ýaşaýjylar üçin başga ýeterli transport alternatiwasynyň ýokdugyny sözüniň üstüne goşdy. Paýtagtda jemgyýetçilik awtobus gatnawlarynyň özara ýygylygynyň adalmagy we onuň sebäpleri barada Azatlyk radiosyna Aşgabat şäher häkimliginden we Türkmenistanyň awtologlar ministrliginden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Emma Aşgabatyň 6-njy mikroraýonunda şäher içinde gatnaýan marşrut awtobuslarynyň durulgasynyň käbir işärleri bu ýagdaýyň sebäplerini paýtagtdaky awtobuslaryň 14-çysynyň könülmegi we olaryň käbir tehnik şaýlarynyň hatardan çykmagy bilen düşündirýärler. Bu durulgada öň şäher içinde gatnaýan awtobuslaryň 14-çysy dur. Ýöne bularyň aglawasy tehnik näsalyk sebäpli öz gatnaýan uğruna çykyp bilenok. Bularyň ählisi daşary ýurtlardan satyn alynan awtobuslar bolup, häzir olaryň ähtiýaçlyk şaýlary ýurdyň içinde tapdyrmaýar. Bu barada döwlet resmiler tarapyndan häzirlikçe hiç ýyly çäre görülenok. Dip hopsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran bu durulganyň jogapkär injenerleriniň biri aýtdy. Türkmenistanyň ençeme velayetdir şäherlerinde jemgyýetçilik transport gatnawynyň ilatyň talabyny kada laýyk ödemeýändigini, awtobuslaryň gatnaw ýygylygynyň ören seýrekdigini Azatlyk radiosy bilen söhbetde şolyan türkmenistanlylaryň ençeme saýdýar. 2016-njy ýylda Türkmenistanyň Awtomobil uloglary ministrligi bilen Koreýa Respublikasynyň Hyundai korporasiýasynyň arasynda öňden baglaşylan ilalaşa laýyklykda Türkmen hökümetiniň şu ýylyň sentýabr aýynda geçiriljek Aziýa oýunlaryna gabatlap 2017-nji ýylyň ortalaryna çenli 500 sany awtobusu satyn almagy gödüňünde tutýandygy habar berilipdi. Mundan başga şu ýylyň fevral aýynda Türkmenistanyň resmi mediasy Aziýa oýunlary döwründe daşary döwletlerden geljek mihmanlar we ýurduň ilaty üçin avtotransport gatnawyny gowlandyrmak maksady bilen prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýürite karara gol goýandygyny ma'lum edipdi. Bu karara laýyklykda Hytaýyň kompaniýasyndan 40 sany uly awtobusyň, 50 sany orta ululukdaky awtobusyň we olaryň ähtiýaçlyk şaýlarynyň satyn alynjakdygy elan edilipdi. Şeýle-de 50 sany mikro awtobusyň, 200 ýeňil awtomobiliň we olaryň ähtiýaçlyk şaýlarynyň satyn alynjakdygy bellenilipdi. Emma Türkmen hökümetiniň ýokarda agdalan transport serişlerini satyn alyp almandygy häzirlikçe nämälim bolmagynda galýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler,
Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralyklaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatlar qadag atly rubrikamyzda dinleýijilerimizden gelýän hatlar bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidentiniň adyna dinleýijilerimizden, okuwçylarymyzdan gelýän hatlaryň mazmunyny bolşaýaly eşitdirýäris. Olarda aýdylýanlar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Azatlyk radiosynyň elektron poçtasyna gelen nowatdaky hatda şeýle diýilýär. Hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow, siz 29-njy iýunda 60 ýaşyňyzyň dolan gününde paýtagtymyzyň Arçavil etrafynda bina edilen Gala Medeni Dinjalyş merkezini açdyňyz. Türkmen döwlet habarlar täze binanyň köpetdagyň belen dag depeleriniň golaýynda ajaýyp jülgede gurulandygyny habar berdi. Bu merkez senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary tarapyndan gurulupdyr. Emma onuň anyk eýeti kim? Ýa-da bu kaşaň diýeshanä hili seriştäniň hasabyna guruldy. Bu zatlar aýdylmaýar. Ýöne onuň tutýan meýdany ol ýerde gurulan kaşaň restoranlar, toý mekany we beýlekler çykarylan çykdagynyň kiçigirin bolmanlygyny çaklamaga esas berýär. Elbetde ýurt ösen adamlar guruply bolsa ýa-da üçin gowy dinjalyş merkezleri gurulsa begenmeli. Emma gelin açyk aýdalyň. Häzir Türkmenistanda adamlaryň köpüsiniň ýadyna restoranda ýa-da awazadaky mehmanhanalarda dinjalmak düşýärmi? Ikinciden bu dinjalyş merkezleri kimiň puluna gurulýar? Olar halkyň puluna gurulýarmy ýa-da aýratyn alynan adamlaryň ýatyran maýatynyň hasabyna hususy kärhana özüni ödemejek iş edermi? Bellemeli ýeri bu şunun ýaly ýagdaýda gurulýan ilkinji dinjalyş merkezi hem däl. Mysal üçin Bahtiýarlyk Sowda dinjalyş merkezi, Berkarar Sowda we dinjalyş merkezi, Älim Medeni dinjalyş merkezi we beýlekler. Bilýän adamlar bularyň halk puluna gurulýanlygyny aýdýarlar. Bulam owaram diýsen olar haçan özüni öder diýen soraw hem keserip dur. Sebäbi halkyň agla we köpçüliginiň häzirki ýagdaýynda ol ýerlerde baryp dinjaljak, sowda etjek adam juda az. Munyň sebäbini sizin bilýärsiňiz, bizem bilýäris. Işleýän adamlaryň alýan aýlyklary juda az. İşsiz bolsa örenken. Üstesine işleýänleriň aýlyklary gijikdirilip berilýär. Manadyň hümmeti petelýär. Dollarda satyn alynıp ýurda getirilýän haritler ady önümleri derman hem zat ýöneki adamlaryň mümkinçiliginden has kymmat. Şu ýagdaýy bilip görüp dur kaňyz näme üçin izli-izina dinjalyş merkezlerini açýarsyňyz? Ol merkezlerden peýda däl ziýan bar. Sebäbi olary saklamak üçin pul gerek. Hormatlar qadag haýyş edýärin. Indi dinjalyş merkezlerini, gymmat mehmanhanalary, restoranlary, suwa düşürilýän ýerleri däl, işlenýän ýerleri köprek açsaňyzlaň. Hormat bilen işsiz raýat diýip Azatlyk radiosynyň elektron poçtasyna okuwçymyzdan gelen hatda bellenýär. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanyň prezidentiniň adyna hormatly arkada rubrikamyzy dinleýijilerimizden gelýän hatlaryň mazmuny bolşaýaly dikkatiňize ýetirilýär. Onda aýdylýanlar Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Eferde habarlar gündəligi programmamyz. Men Şaýmerdan Olumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynda Islam döwleti adly topar mekteplerde okuwçylara berilýän bilim programmasyny ütketmek üçin alada edýär. Welaýatyň Derdap we Goştepe adly etraplaryndaky mekteplerde Islam halifatlygynyň bilim programmasynyň ýoly goýuljakdygyny daýyşçylar halka duýdurypdyr. Derdap etrapynyň hökümet tarapyndan belenen täze häkimi Baz Muhammed Dawar hem Islam döwleti adly toparyň Derdap etrapynyň mekteplerine şu barada beýannama ýaradanlygyny tasdiqlady. Gyýdy okuwçylara mektepleriň gapylaryny daýyşçylaryň ýapanlygyny bildirip häkim şeýle diýdi. Derzofty maktablariga
bir e'lomiya pahş qildi. Banama guruhi davlat islomi, ya'ni Daesh. Derdap etrafının mekteplerine Daeşçiler tarafından bildiriş yayradıldı. Derdap ve Qoştepe etraflarının mekteplerinde mundan buyan İslam halifatlarının bilim programması esasında okuvchilara talim berilecektiğini Daeşçiler haber verdi. Muallimler ve okuvchilar İslam Devleti adlı toparın buyruğuna boyun eğmeye mecbur deyip hakim aydiyar. بأساس نصاب تعلیمی خلافت اسلامی باید تدریس qilsin. Derdap etrafını İslam Devleti adlı toparın militanları arada basıp alıptı. Derdap etrafında Erbeki adlı yarağlılar bilen Daesh jengçilerinin arasında hadirem uruş var yer. Hakim Baz Muhammed Davar'ın aydışıça Edil, Suriye ve Irak'ta kıyalı Daeshçiler yaşlara teröristik hücumları talim veriyor. Adam öldürmeyi uğret yer. Yaşlara insanların kellesini kestir yer. Derdap etrafında Daesh militanlarının harbi turgulleşik merkezi var. Olur halkı kıynamalara duçar ediyar deyip hakim belledi. Suriye ve Irak'ta mardımına amuzuş birade. Demirgazyk Awganistan'da merkezi adiyali jengçilerinin hareket ediyanlığını yerli resmiler aydiyar. Demirgazyk Awganistanyň Faryab, Jowzjan we Serpul welaýatynda merkezi adiyali militarlar hasam köpelipdir. Özbekistanly ekstremistler hatta öz maşgylasy bilen bu üç welaýata gelip yerleşipdir. Derdap etrafında da Özbekistanly jengçileriň bardygyny hakim Baz Muhammed Davar bildirdi. Olaryň İslam Devleti adlı toparına taben bolandygyny hakim öňe sürdi. Özbekistanly jengçiler yerli yaraglylara harby ugurdan hünär öğretýär. Olar aýal gyzlary zorlaýar, mektepleri otlaýar, halky kıynamalara duçar edýär. Derdap etrafında Özbekistanly militarlar dürli jenaýatlary amala aşyrýar diýip hakim aýdýar. Özbekistany nişanzan edi, hem ustad edi, amuzuş bireken Derzovka. Belli bolşaly Özbekistanyň İslam hareketiniň öňkü başlygynyň ogly Serpul welaýatynda harby merkez gurupdyr. Serpul welaýatynyň hem ençem etrafında merkezi adiyeli jengçiler yerleşipdir. Derdap etrafyna bolan hüjuma Özbekistanly jengçileriň hem gatnaşandygyny hakim habar berdi. 600 tuweregi daşary ýurtly jengçi hüjuma gatnaşypdyr. Taýir ýoldaşdy ogly maşyny keçek jang awahry uluswaly Derzovka ruh berdi. Demirgazyk Awganistanda talip söwüşçiler bilen İslam Devleti adlı toparın arasında oňuşmazlyk bar. Faryab, Jowzjan we Serpul welaýatynda bu iki toparın arasında ençeme ýola çatışyk boldy. Hakimiň aýdyşyna garanda Derdap etrafında da Daeşçiler 10 talip yaraglysyny öldüripdir. İslam Devleti adlı toparın Derdap we Qoştepe etrafında bilim programmasyny üýtgedip biljekdigini Jowzjan welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Amalullah Şerifi hem aýtdy. Azatlygy line ulgamynda Qoşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Qoşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlary gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Gollandiýanyň daşary işleri ministrligi gündäger Ukrainada Malaziýanyň MH17 uçuryny partlatmakda guman edilýänleriň Gollandiýanyň sudyna jogapkärçiligi çekiljekdigini aýtdy. 5-nji iýulda ministrligiň çap eden beýannamasyny 2014-nji ýylyň 17-nji iýuly güni bolan uçur helakçyligini amala aşyrmakda guman edilýänleriň atlary agzalmaýar. Agzalýan paýgaly waka 17 ýurtdan 298 adamyň wepat bolmagyny getiripdi. Emma 2016-njy ýylda halkara jenaýat atyryş topory MH17 ýolawçy uçurynyň separatistleriň gödäwçiligindäki gündäger Ukrainadan atylan bu raketa sistemasy bilen urulyp ýyklandygyny anyklady. Şeýle-de agzalýan halkara jenaýat atyryş topory ýagny bilelikdäki derňew topory bu raketa sistemasynyň Ukraina ortaýetden getirilendigini we MH17 hadisasynyň ýany bilen gurrun edilýän raketa sistemasynyň gizlilikde ýygyny ýagny ortaýete geçirilendigini anyklady. Ortaýet halkara derňew toporynyň gelen netijesini ret edýär. 5-nji iýulda çap edilen beýanatda Gollandiýanyň daşary işleri ministri Bert Koenders biz henizem halkara derňew toporynyň barlyklaryna kemmaha garaýan finansyklary we giň meçhurly ýalan maglumatlaryň peýda bolýanyna şaýat bolýarsydy. Muňa garamazdan Golland howpsuzlyk prawleniýasynyň derňew hasabaty bilen bir hatarda halkara derňew toporynyň 2016-njy ýylyň sentýabr aýyna prezentasiýasynyň netijelerini hem öz içine alýan esasy wajyp netijeler gazanyldy diýip Koenders notady.
Minister şol bir wagtyň özünde häzirki alınıp barlayan derňewleri halkara jemgyýetçiligi bir agzdan goldaw berýär, diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Coenders derňewe gatnaşýan ýurtlaryň, ýagny Awstraliýanyň, Belgiýanyň, Malaziýanyň, Ukrainanyň we Gollandiýanyň diňlenşigi Golland suwdyna geçirmegi kararlaşdyranyny ona aýtdy. Coenders guman edilýänleri jogapkärçilige çekmekde agzalýan ýurtlaryň ählisiniň hyzmatdaşlyk etjekdigini we diňlenşiginiň ähli pidalary öz içine aljakdygyny ma'lum etdi. Ol muny şeýle etmek bilen halkara derňew toparyna girýän ýurtlar Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşiniň helakçylikli hadisa sebäp bolan jogapkärleri jezalandyrmak boýunça çağırış etmegini üniti çekýär. Biz bu mesele boýunça halkara jemgyýetçiliginiň goldawyny bil baglamaga esas bardygyny önamly aýdyp bileriz. Men munyň şeýle ýagdaýda saklanmagy üçin elimden gelenini ederin diýdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.